Avtoyolu Group täze boş iş orunlaryny elan edýär. Kompaniýa toparyny giňildiýänligi sebäpli bir neçe iş orunlaryny döretdi. Häzirki wagtda direktoryň ornwasary, HR hünärmen, marketing boýunça hünärmen, videograf hemde ekspert boýunça menejer wezipeleri açykdyr. Direktoryň ornwasarynyň liderlik ukyby, strategik pikirlenç we toparlaýyn dolandyryş tejribesi talap edilýär. HR hünärmen personal dolandyrışynda tejribeli, güýçli kommunikasiýa endiklerine eýe bolmalydyr. Marketing hünärmeni analitik pikirlenmegi, sanly gurallary ulanmagy we ideýalary netije ýetirmegi başarmalydyr. Ekspert menejeri halkara bazaryny bilýän hemde gepleşip geçirmek ukybyna eýe bolmalydyr. Videograf bolsa Sony we Canon enjamlary, şeýle-de Premiere Pro hem After Effects programmary bilen işlemegi ukyply bolmalydyr. Gorkozlan hünärlerini ählis üçin türkmen, rus we ingliz dillerini bilmek talap edilýär. Türk dili we beýlek dilleri bilýän dalaşýarlar artykmaç mümkinçilikden peýdalanýar. Kompaniýa bolsa size döwrewap karhanada işlemek, hünär taýynyň ösüş mümkinçiligi, halkara iş taparlary hemde münasip zähmet hakyny hödürleýär. Rezumeňizi aşagda gorkozlan elektron poçta uradyp bilersiňiz.